Salam hormatly vatandaşlar, Zdravstvuйте, дорогие turkmenistanцы. Ine ýangy ýakyny bilen täýil bilen kutladyk sidi. Ondan şonu bir topar zatlary aýtdyk. Näme şu nähil owurluklar edilýän, ýende nireden 5 milliardy nirek sok-sok bolup görenlerni. Be ondan bir 2024-nji ýylda bir özüni sultan etdirjek bolup ýör. Ýani on diýdik on Eder şoň gawatlap buluram ine täze ýyl çykyşyny etdi. Indi görseňiz na bu dronlarlar be ýanky bir atalogul aňyrda onuň gyýlar dur. Emma bir haramdagy hanaw sen maşgaraň nirede bir esasy bir perweleji nirede diýemizde 10 ýyldan aňyrda şol Angliýada bukup ýördi gyýynyň gapdanyna, o döwlet alkaşynyň ýanyna. Tak, şo taýda bukup ýördi, ahyr getirdi görpetdi 3-4 ýyllykda. Dogrymy? Indi Serdar Saçak özü dur çağalaryny saklanmanyp dur, muň maşgalasy ýok. Bu näme bolla ola? Şu näme indi maşgalamışy? Muň gyýlar dur berdi, seredin bulara. İkisanyň gyýy dur. Olar näme çağalaryny kimden dogurdy? He? Hani bulan adamsy? O maşgala bolýarmy ol? O näme etdiň mola berdi sen? Näme gör? O kelläňe takadyk geýen bolup saçyny sýryp, o beýni çäkmen geýen bolup, onu bu gyýma balaklyja, ay vay ey! 15-nji 16-njy asaryň türk baýyby. Oň üçin sultan edäýmeli muny. Ankasy aşanby. Bu bir ankasy aşan adam mara. Özüm mara şu açlygan ölmez alňasan öler, gatalňasa ýa. Gatalňasa ýa. Men saňa diýen haramda. Gatalňasa ýa. Basymrak ýetäýsem diýen. Ha? Öler atdan galarat etjek bir sultan adyny gazanjak bolýarmy? Saňa indi sultan diýmelimi? Ha? Onuň bir sen bir konstitusiýada gerekkel resmi ýagdaýda senden bolan nezil neberäň hemmedi Türkmenistanyň bar baýlygyna eýe arka gelip onuň şu taýda şolaryny halyk sürüp ýörmelimi şunda? Öylemi? Şoňalyk bolmalymy? Ondan men çykyşymda bärde bara men ol aňyrda sen eden goýun zatlaryň aýtdym bolýan. O näme janyňyz çykyp barýar? Ha? Indi bu nimeleň bir ýanky bokatyp ýörenleň içinde täze bir adamyň bir wal ak telpeklice sakallyny nimedip İsa Parikmaker diýilen oglanyň bir fake account açypdyrlar. Geçen ýylyň 23-nji dekabrynda açypdyrlar. O 92 roli bar aňyrda. Ol bir işi bilen ol Janin diýilen bir toy salony bardy, gapdanyna düşen içinde de şol parikmaker bardy. Ana şo taýda işläp beren ýanky İsa Parikmaker. Soňundan Janindan soň bir operaýalyň ýerine häzir aňyrda Viva l'Amour diýilen ýerde aňyrda ol 300 manatdan neme prическа etýärler ol. Ol toy etjekleň hemmesi şoň elinden geçýär. Ol ýyl bara bir 60-70 mandalyam ol 300 manat $15 onuň bilen saçyň alyrjak bolsaň bir düzetjek bolsaň. Ha? Ol näme işi var men bilen? Ol oňa goşulmagy wagtam ýok. Indi öz-özünden dörýän soraw da, o näme beýlek düşdük diýdim. Ha, ol Viva l'Amour diýilen salonyň eýesi haramdagyň gyzy Serdar Saçaň bajysy Medin Institutda Ýulia bilen bile okan. Ha? Keýgin Jamal, saňa degişlim ol. Ha? Degişip ona sen kuşkurýanda. Sen syýasata goşulýanda, şeýlemi? Ha? Kaňa ol dogonyňa at takylýar dip, sen bütün halky beýtirip dargadyp ýörseňiz, bularyň başyna beýtirip bara bir kıyamet gününi ertip ýörseňiz, kim sizi hiýlar, kim hormatlar?
O dirge edip göreniniz şükür ediniz siz. Siz milleti ne ettiniz? Ona sen koşulayan da siyasete şöyle mi? Angliya'dan oturan yerinden. Kime yazıryan o komentleri? Ya ödün yazıyan mı? Ha? Bir komenda sen koment yazışına mengde şol. Edil sen bir ütköşük bilimin yok sen. Yani men institutu gutorsan. Ýöne bol insan ütköşük bilimin yok, siyasi bilimin mami. Olary bir yurdun içinden çıkanları hiç kim tayak bilen kowan yok diye. Mena bir sen ýalaklar ýazanlar diýip çenedi ýa. Ha bolmany sen onu aç koysan, işsiz koysan, ha? Ha sen ona birine sen özbek diýsen, birine sen kazak diýsen, birine rus diýsen, şeýtirip ýaşatman ýörsen, ol gider da özi. Dağı näme? Milletin dargada siz tozottunuz ha milleti. Menbe bolsun, prokuratura, MVD bolsun, hiç haçan sana değişli ademini senden bildiğin ulanıp bilmez. Hiç haçan. Demek sen koşulayanın siyasata. Ha? Serdar Sıçan bacısı, haramdağım kıydı. London'da oturan yerine tova deydi otur da. Men sen mara ol samsak ol ademin mara. Yoksam şoňam kakasy parýagyny berdi tabay. Men bilen bir daş kynrak garnaşlygam mara. Ha? Men döwletiň ýerine bolsam mara bir wagt sen talagyny berip ýok ederdim. Be ondan bir gün moğmay kakasy öňkü prezident o doğanam häzirki prezident diýip o beýtirip bary ýallaklap ýaşap bolmy. Ha? Şunun hemmesi var şu sizin daş döwrüňizde şu wagt öýlenen ya da bir durmuşa çykandan siz agdarlan günüňiz bary jyrar siz taşlar. Dat bidat bulary tanamzak diýer. Gördüňizmi 100 adamyn getirenler bular bassylar, onun bir topur doğan garnaşlary yok. Biz ondan geçýäs. Siz hem şonu diýersiniz. Bulardan geçýäs, Haramdağdan hem geçýäs, Serdar Sıçakdan hem geçýäs. Ha? Egerde Kerimul tultuk gelse ondan hem geçýäs. Kerimul nähile bolýar ay Serdar Sıçakyň ogly? Ha? Bir hile bir çapraz gelýän mesele var şu taýda. Bize gelen çeşmelerin beren habarına göre Haramdağın oğlan bir oğlu bolupdyr. Merdan Mekim Owat ministr bolup ýördi. Ondan bir piri dozdan ölýär. Parahat diýip bir garnaşa mar bilerek çekýärdiler. O Vasmoy Marta ýaşap ýörkeler. Biziň eşitişimize göre şol Kerimuly şol ölen nemen ogly. Ama bir özü 81-nji ýylda onun okuw gutorýa, Selhoz institutu gutorýa, näçinji ýylda. Selhoz institutu gutoran soň ondan bir beýtirip bara bir Serdar Sıçagyň ýanky ogullygyny ananamak men o. Näşoňalak ýagdaý bar ondan mara bir ogram özüne osor orromsam diýilýän on men bara menden oňalak ay plança sapar öýlenipdir. O ay näme onça kimi taşladım men. Ay gelli kâriz näme men şoň döwletgörliýän ogly bilen tanýanyp bir ýazan bolýa. O şol bay bir şeýle bir gynanyp aýtdy. Näme gynanýar ol? Ol edil Serdar Sıçagyň deň duşy 81-nji ýylda bolan ol. 90-njy ýylda 9 ýaşyny gelli kâriziň çapsy bar ogly adyny aldylar. Näme gynanýar ol? Ha, tarih fakültesini gutordy. Dubay'a, Amerika bir yankı gitti, bir marafonlarda gatnaşdy. Amerika gidip atşynas bolup işledi, öz jigizini, gyýy jigisini aňyryk ertdi. Saklap bildi. Ha? O şotak gidenne, ine şu taýda Akgulok ýanyndaky diýende, siz şol ors milletden hep şoňa sizni kaktyryp aýdýaňyzda. Hana şol döwletkerli aýtsyn onda size, beýle döwletkerli bilen yslyşyp gürleşýän bolsaňyz. Şoňa wizany kim kömek etdi almaga? Ha? Nädip aldy ony?
Ha? Men türmede otyr wat. Kim alıp berdi onu? Kim kömek etti şoňa? Ha? Ýuly Serebrinik. Gellikärdiň aýaly. Resmi nikaly aýaly. Kunti diýen siziň ejeňiz kunti. Siniň maşgalaňyz kunti. Men resmi nikaly aýalym. Oratdaga diýilýän hol Hitrovkadaky mesçitde. Oratdaga bilen maslahatlaşyp mollany getirip gapymyza nikalaşyp öýlendim men. O Rus nikahdan Mariyan gowa resmi zatsanam geçdi. O näme öýlenmelärmi? A öýlenörsiň sen bolmanyna da bar, halasaň ýüregiň biten bolsa. O näme ýalan sözler? Ýöne ýekejede mara ay garyp ýaşadyk. Ol 3-4 komnatly jaýlary barla olaň hemme. O näme edilýän gurrun, ondan bir gurrun bolmy. Olaň 4-5 otogly jaýlary bar. Ha? Olar bilimli, sowatly, kimse Angliýa, kimse men öz halalca pulumy etdim onu. Şolar bilen gitdi olar. Diňe men 10 çağam däl ýurdun içinde. Müňlerçe çağam bar men. Sebäbi şu turumdäki owalaň hemme çağalary men at ýatama gelip at minmäni öwrendiler. At şynasy hünerini aldylar. Olar özüni eklep bilýär. Sen näçe horsaklasaň şolar Dubaýa gider, ýa-ni bir Türkiýa gider, Angliýa gider, Russiýada gider, ýöne bular çöregini tapar. Bular çöre, olar gellikärdiň elinden çykan adam. Ýurdun her künjeginden nirede bir garyp adamlar, oglanlar geldi. Mari vilayetinden, bir Daşowuz vilayetinden, Lewaply, Balkanly her yerden ýigit geldi. Maňa ne şolar? Olar ana gül ýalak tuwlamy. Nähilem bolsa bir şu kynçylyk günem özüni eklep, özüni oňaryp ýören çağalar. Oň üçin maňa bara 10 çağan taşıdy. 10 çağa diýilýän eýýam olar 50 ýaşdan geçdi. 50 ýaşdan geçdi olar. Olar oğully, gyzly, agtykly. Bu gurrun niren gurruny. Siz ne öz maşgalaňyza jogap berin. Ogurlygam sizde, orromsylygam sizde. Jeleplik, küntüçülük, oglan bazygam sizde. Siz binamysasy, çumo bir topar, maşgala barmy sizden? Siz meni halkyň öňüne düşüp, arka bize han boljokmy siz? Onuň otaýda bir topar ay plan çaýaly bardy, bu bir näçe çagasy bardy. Men zorlap hiç kime öýlenem ha. Bolmanda men ýalak bara bir edermen, men ýalak ýigit. Ha? Görünni oňa aşyk bolýan azal men näme ol? Özleri isleýärler, özleri dogurdylar. Men näme? Kiniri doňalyk kanun bar. Çykýarlar. Ýöne men ahyry özüme şu öz ýüregime laýyk adam tapamda men resmi ýagdaýda hol gonam maşy bilen bolup ýatanlar Oratdaga diýip. Hol ozal bir Juguli centrine ýokartyna gonamçylykda. Oratdaga şol bir nemäň Hitrovkan mesçidinde şol mesçidinde şol soň şo taýda ýaşap şo taýda ondan gaýrly. Men Oratdagadan soradym. Oratdaga öýlenmäge hakkym barmy diýdim. Bardyr diýdi. On diýdi şol ılımsyz adamlar diýdi, ýok diýselerim, bardyr diýdi. Bar bolsa men öýlenjek diýdim. Men resmi ýagdaýda nikahdan geçirdim. Nikalaşdyk, mollany çağırdyk. Ol maslahatlaşdy, molla bilen. Molla bilen maslahatlaşdy. Ondan gelip bizim öýümizden Türkmen nikahyny kelimesini çöwürip şeýtirip resmi ýagdaýda nikalaşyp alma men maşgalamy. O näme bir topar samsyk gurrun edýärler bol kunti näme? Sen ejeň bilen bajyň kunti. Sen şeýtirip bokulyp ýazýan nikne. Men saňa aýdýan şol kim ýazan bolsa.
Sen tohum tiyicin günti. Ha, sen menin bana olmanak hiç aşan yapılmazsın, men onu yetmezdim. Men maşgalam boy gıyız bolup bana resmi ýagdaýda nikalaşyp şeýtirip çykdy. Aýsyn özi bilýänler medinstitutda okutda. Ha? Haramda. Sen molimçilik ýör. Bilýän men maşgalamy. Ha? Ana aýdyljak zadyň mamy? Hiç şaşan. Sebäbi men maşgalam ýanak maşgala her kime ýetiren. Ol men elbetde men söýen maşgalamyn hemen ýani. Ýöne galan çağlary men taşlap giden yerim ýok. Öýli, işikli, bilimli, sowatly. 18-20 ýaşyna çenli eklenen başga näme etmeli? Ol gurullar boş. Siz inha şonu edebilmän, şonu edebilmän. Ol aňarda bir näme ol göz bejerýän sentrdan birini dogrudan bollaň diýen haramda. Onuň ýende bir neden bollaň bukly wedýän sen. Namart. Şoňa da ýetmedi ärligiň sen. Ol her kimiň işi däl, o är kişiň işi. Resmi ýagdaýda öýlenmek, resmi ýagdaýda aýryşmak, talagyny berip, ýene de istese resmi ýagdaýda öýlenmek. Ol är kişiň işidir. Milletiň birem gelip maňa plan hil diýilmez ony. Asaňa diýerler, çağalaňa da diýerler. Size şol bir toparna jelepçilik edip, ol sen aýal eftad unuňam, erkekleňem näme edip beren bir Allah bilýär. Sizde bara ogurluk, orromsulyk. O bidat takçak bolup ýörsiň. Gutoran samsyk, wejera. Ay, sen bara. Wagt geler howlukma. Onnoňa men saňa aýdyn. Bize durmaz netip bolsa. Ol şeýle to taýýar. Biz şu adam görüşüp dur. Sen meni var o dern beýdern men gulama diýär. Ya onu bunu dern näme dern bir ay bir şu arman şu plan ýerde ýaşaýamyş diýen bolýar. Men aýtjak goýjak tapşyrjak zadymy hemmesini bitirdim. Miltim bar bolsa ediber. Şol ýurduň içinde saňa degişli adam, ýurduň daşynyň saňa degişli adam, egerde sen şoňa alap bir gabahat iş etsen, şolar diýir galyp, şolar hiç zat bolmaz diýsen, et gelýän bolsa. Et gaýratyň ýetýän bolsa. Ha beýdeninden gelme ikimiz duş olup bir ýerde. Açyk bir ýerde duş olup. Gaýratyň ýetmeýän bolsa ogluň ugrap. Sıçaňy. Şunuňmy? Sen geldi kärdi muň bilen gorkuzmarsyňam, saklamarsyňam, eşitdiňmi? Ol Allah äminlen wagt bolsa, inşallah sen jırarsyň. Jyryp ýetişsen. Millete ýüzlenýän men. Düşünün adamlar. Hiç kim bizim yerine gelip bize azatlık vermez. Hiç kim. Yurdun içindekilere diyen ben. Ol el çarpıp yeren sakkallı yaşlılar, beylekler. Sizem eştim. Şularla den cevap garsınız siz. Sebebi şulun eden ettiliğini, haramlığını makulluyan, golluyan, il halkın içinde şulun ediyeni doğru diyen siz. Siz molla olun, müftü olun, sakkallı, sakkalsız, şu el çarpıyanla hemmeti bilin, siz şularla den cevap garsınız. Halkın bana gazabına düşüyorsunuzda, ol 5-10 adamın saklap bor, 100'ü, 1000'ü saklap bolmuyor. Müňler çöse galsa, bular näme derler sizden? Bir bir kelläňi aýlaňa. Ya çynyňyz bilen anan ýaňyz meni hemişe şeýle bolar öýdýäňiz. Şu inni şudur şuna gidermi şu? Ha?
O tayda neçe adam kavit. Siz milletin içinde her öyde mun gannar var. Gannar siz mun bilen. Kavitten ölen her maşaladan çıktı. Sizin hemmeniz gannar mun bilen. Namusunuz var olsa kanınız talep edin bundan. O ehli yok kavit. Ha? O serdarın yegenlerinin biri ölmedi mi o bağırda mı gökçüde? Kavitten öldü. O nazar deyilen şamı şımır bilen hacı kazın kakası taz ölüptü. Ne şadım öldü? Ha? Eyle yerde be seninle neme yok olsa kavit yok olsa ne neme yurdun içine girenin hemmeden pıçayar alıp dursun. Ha? Ne için diyen şunu? Şoň için milletin hemmesine aýtjağım şol şu edilýän oyun ýöne oyun näler adamlar. Sizin hemmeňizi gaty ullukan tomoşa taýarlaýanlar bular. Bütün Türkmen milletin nirede bir Siriýe bolsun, Irak bolsun, beýleki Türkiýe şolary ýygnap hemmesine el çalpdyryp o sultan, mey sultan şunu ipetdirjek bolar. Bir yöne yerden beytirip, saçını sıyırdırıp, takyalıcı, gıyma balaklıca beytirip, yöne yerden duran neler? Bir öz ne hamir mayasını şu an tayarlap görbe, marinad edip görbe. Millet bizimki aytmak. Bize durmazsa inşallah, ul söz toğu tağsir. Biz iki tarafımızı dengledik. Ol mana vara eyle diyen molyara, beyle diyen molyara. Edi bilse etsin. Mana degişli adam olsa ya da men özüm olsa da şu edi bilse etsin. Bir aytsak zadımı tavşıracak zadımla aytsak. Şu basımla edip görsen mun yurt içinde de doğun karnaşı yetik. Özüne degişli adamı yurdun daşında da yetik. Doğru değil mi? Bizden kan çıkardım bunu oradan ne mi? Yağ çıkardım. Bizden var ağrımızı namusumuzu giderilmez mi o? Hatta bek sorarsın bundan. Şu cırıp bildi zor odur. Kaçıp cırıp bilse zor odur. Biz var entak bir açık may var. Sen şu oynamır sen turzuk görsen. Ha sıçak. Ömründe neçe men tanıyan bolsaň gönü yüzüme seyredip bara doğru gurlap bilen yerin barmy? Ha? Mıngıl edip şeytip seyredýärdiň yüzüňi soğuk. Gutorun bizduna sen. Sen mi yurdun içinde? Sen bu atlary şu neme o wata yok men sana hödürledim at. At saklı. Yo men omar men bu zatlardan daş diýdim. Inni nähili atşynas bolman? Ina mana häzir diýerler, ay näbi at näme, bi it näme. At bilen it diýen Türkmenistanyň mirasy. Mirasdarlyk her kime egerdiýän däl. O wagt düşünmedi bular Sowet Soýuzydan çykan, be onuň be partiýa diýdi, beýleki diýdi. Bular miras diýilýän zadyň gadyryny bilmediler. Bizim alan ýanky terbiyemiz başka. O için elbette biz yapıştık. Ete tavşırmaktan amalık kaldık. Hususi eller ruhsat saklamağa da ruhsatını kazandık. Bu bolsa ne etti? İnni şoň mirastığına düşünüp at minmäne öwrenni. Emma bolin kalan halkın elinden atını aldı da kime verdi? Pagonlara verdi. Aylowda at çapanna kim çaptırıyor? MVD, KGB, prokuratura, ýene o meňdeş. Ha? O taýda duran aýlowdaky ippadromda üşýän adamlar atçynas ýok o taýda. Ha? 5-10 adamyny saklaýarlar san üçin. Studentler gowýarlar. Näme üçin edýärler? Halkyň elinden aldy. Hususy emlägini elinden aldy. Hususy emläg ruhsat diýilen ýeri 86-njy ýyldyr, Sowet Soýuz döwründe. Biz şonu edebildik. Bu bolsa arada ýende muny şol hemme zat özüne degişli eline bolsun diýär. Yumruğunu alıp daşından akanam ýalajak bolup.
Yalar niye diye şonu. Edilmersin. Düşündün mü? Özünü öldürün. Sen mara özün atçınas boldun. Doğru mu? He? İnni itçınasam boldun. Şöyle mi? Men ettim şonu. Men seni şona boyun ettim. Sen bana mengzecek bolup ettin mi? Sen görüplükten ettin mi? Ahırı bardın mı şotak? Bardın gerek? Men ettirdim şonu. O sana el çarpıp yörenler var ha. Bir el çarpıp yörenler. Olurum var ha. O zaman şol bir topar park bildi gezip yörenler. İnni sakkal koyup yörenler. Oluru da atam gerek gel Türkmenin var ha. Bir çoponçuluk medeniyetinin var ha. Türkmenin çopon item var ha. Türkmen item gerek gel. İmma inni sen şolara baran son. Sen sirdin son. Senin var ha. Karan akan yalık bardın şota. Sebebi miras diýilýän şöhraty ula. Sen şöhrat paraza. Sen şoň üçin bardın. Bulara ol gerek bolmasa da sana bara ummolup el çarpýarlar. Ine Allah Taalaň görkezýän oýny, görkezýän ýoly size. Etmeseňiz hem, öz mirasyňyzy bilmeseňiz, gadyryny ölçemeseňiz, başga ýol bar. Gulçuluň üstünden. Ine Onun için millet katı gow düşünmeli bu zatlar. Mirassız millet diýilýän ol bir topolokdur, ol köksiz topolokdur. Aylanar durar, onun mara, onu defelap kısaňa men ozanamaydypdym. Bir gysym çöpdür. Bir owlugam doýurmaz. Ne şoň üçin şu zatdan bolýany mirasymyzy defeledik, ýatdan çykardyk. Oň bilen binamyslyga yüz öwürdük. Millet kalmasa, millet özünkini talep etmese, hiç kim bize azatlyk bermez. Bizim döwletimiziň bize degişli, ata-babalarymyzdan galan hakymyzy, bizim ırsal hakymyzy, bizim şol balyk hakymyzy, azatlyk hakymyzy hiç kim bize bermez. Öňünde böwet bolup duranam şu köne düşünjeli, şu baýbatrak düşünjeli bir gotoran tewgesim gelip durdy araý şoňa bir ağzymdan gelen bu diýeti gelip, diýetim gelip durdy şoňa. Bir miras gotoran miras daraý. Bir binamysyň gotorany Türkmenne ýazan bara bir öwünçeň tentek samsak Türkmen aýdylan gurrun mara ýa. Özüni öwün akmak, kelläňi deger tokmak. Şo tokmaga garaşýansyň sen. Ene millet kalsa, tokmak paýyň hemmesine ýeter. Gyýzlaňam taşlarlar. Oğluňam taşlar, hemmesi kaçar. Kaçıp sıpı bilseň razy gelersin. Düşündükmi? Halkyň haky bar. Narod emeýet prava.